Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme lekel hamdu kema yenbagi li celali vechike ve azimi sultanike. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttaqin seyyidil murselin tacil enbiya şefi'ina Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yehtacul hazirune ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ibadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edipdi. Yrsgalyňyz kän bolup, abraýyňyz artyk bolup, mähebbetiňiz köp bolup, iman baýlygynda güler ýüzleňiz solmasyn. Süleýman ol aly jahy, Ins-u jynyň padyşahy, Dew-periniň kyblegahy, Ol hem zembil dokyp geçdi. Allanyň dosty Magtymguly şan aýdýar. Süleýman ol aly jahy, Ins-u jynyň padyşahy, Dew-periniň kyblegahy, Ol hem zembil dokyp geçdi. Zembil diýen sebetde, miwe salynýan gerek zadyň içinde goýup, göterip, ýa kelläňi alyp, ýa gerşiňi alyp gidilýän sebet zembil dokyp geçdi. Geçen hepde Eýämiz Allah Tagalaň köklemegi bilen Dawut pygambaryň gürrüňini aýtdyk. Hem padyşa we hem pygambardy. Dawut pygambaryň ogly Süleýman pygambar we padyşa. Hem pygambarmyş we hem padyşamyş. Dawut pygambaryň özi Ýakup pygambaryň tagryban on-on birlenji agtyk-çowlugyndan, Ýakup pygambaryň Ýahuda diýen oglundan gaýdan bir beýik ynsan. Ýakup pygambaryň Ýusuf ogly bar-da, Ýusuf pygamber, ala nebiýina we aleýhimussalatu wessalam, Ýahuda diýip-de ogly bar. Dawut pygamber Ýakup pygambaryň neberelerinden, agtyk-çowluklaryndan on-on birlenji arkada, etekde. Süleýman padyşa-da Dawut pygambaryň ogly. Dawut pygamber Allahy Züljelaldan diläpdir, Eý Rabbym, Eýäm, meni gowy görşüň ýaly, Meni gowy görşüň ýaly meň oglumy-da gowy gör diýipdir. Hudaý ýa maňa mähebbetiň siňşi ýaly, meniň oglum Süleýmana-da mähebbetiň siňsin diýipdir. Allahy Züljelal aýdypdyr, Eý, Dawud! Ogluňa-da tabşyr, seniň ýaly ybadat etsin diýipdir. Dawut pygamber Eýämiz Allahdan diledi, oglum-da meni ýaly gowy gör diýip, Eýämiz Allah Taala-da näme diýdi? Ogluňa-da aýt, sen ýaly ybadat etsin diýdi. Bir wagtda bir ýaşuly adam ogluna tabşyrýan-da, Ýa buneýýe, inneke mes'ulun ýewmel kyýameti mäzektesebte, we la ýukalu limen intesebte. Der kyýamet mipursent emelet çist, nemiguýend pederet kist. Der kyýamet mi pursend emelet çist, ne mi pursend pederet kist. Hazreti Sa'di aleýhir-rahma aýdýar. Kimiň ogly bol, kimiň agtygy bol, kimiň gyzy bol, kyýamat gün sen dädeň kim, ejeň kim diýiljek däl. Kimiň agtyk-çowlugy sen diýilmeýär. Amalyň näme diýilýär. Gursagyň nirdedi ýüregiň, amalyň nämedi? Dawut pygambaryň ogly bolsa-da, Hudaý Taala aýdypdyr, ogluňa aýt, özüň ýanak ybadat etsin diýipdir. Kalen nebiýül Nebiýül Ummiýil Emin sallallahu aleýhi we sellem Galet Ummu Süleýman ibn Dawud li Süleýman ýa buneýýe La tukthiril newme bil-leýl fe inne kesreten newmi bil-leýl tetrukur rajule fakiran ýewmel kyýame Keza fi suneni ibni Maje Pygamberimiz aýdypdyr, Bir gün Süleýman pygambaryň enesi Süleýman pygambaryň enesi patyşaň heleýi-ha. Dawut pygambar patyşaň heleýi-de. Bir gün Süleýman pygambaryň enesi Süleýman pygambara aýdypdyr, Jan ogul diýipdir. Gijäň şo durşuny ýatyp geçirme diýipdir. Gijäň şo durşuny ýatyp geçirseň, bu mahal patyşa-da bolsaň, kyýamat gün garyp bolarsyň diýipdir. Şu kepi kim aýdypdyr? Süleýman pygambaryň enesi aýdypdyr. Ogluna terbiýet beripdi. Bir patyşaň zenanasy ogluna terbiýet beripdi. Bir kepi-de derman Resulullah jan ummatyna eşitdirýär. Hudaý Taala aýtdy, Ogluňa aýt sen ýaly ybadat etsin diýdi-de, ogluny terbiýet beripdirler din terbiýetine. Süleýman pygambaryň enesiniň aýdan kepişi. Häý ogul diýipdir. Gije kän ýatma diýipdir. Ýagny, meselen, şu mahal öz dinimizden aýtsak, ýassy namazyň okymak, ertir namazda oýa bolmak we esl muň maksady gije tähejjüd okymak. Äý ogul diýipdir. Gijäň şo durşuny ýatyp geçirme diýipdir. Kyýamat gün hor bolarsyň diýipdir. Bu mahal patyşa bolup, hyýabanyňa altyn ýazylyp otyr diýipdir. Köçelerine altyn ýazylýarmyş tükgäde, Süleýman patyşaň. Tala ýazylýarmyş köçelerine. Başga patyşalar geljek bolanda, gudratyny kökezjek bolup, köçeleri tamam altyn ýazdyrýarmyş. Sefe-sefe, sefe-sefe, şems-şems tala altyn ýazdyrýarmyş. Gelýän patyşa aňňalsyn diýip. Häý ogul diýipdir, gije täheçjüt okymasaň kyýamat hor bolarsyň diýipdir. Garyp bolarsyň diýipdir. Ýüz ýyl gezseň ýalançyny süriban, Ten tofraga döner bir gün eriban, Ýokluk meýdanynda mejlis guryban, Menlikden gaçylar çagdyr bu çaglar. Magtymguly işan aýdýar. Ýaş oglanlar, jowan oglanlar size aýdýan. Şu güllem gije uzak. Tagryban dört ýarymyň golaýynda daň atýar. Şaýat dört ýaryma-da barýan bolsun. Agşam şu mahal ýedi ýarym. Häzir ýedi ýarym. Sekiz ýarym, dokuz ýarym, on ýarymda-da ýatsaň alty sagat daň atýança wagt galýar. Ohm başarsaňyza şu agallam gyşyň gijelerini güne. Ýok, boljak däl, heftede bir gije. Bolmasa aýda, bolmasa ýylyň içinde bir gije tähejjüde turuň. Magtymguly işan, Howlukmaýlyň, diňläýliň. Näme diýýär? Ýüz ýyl gezseň, ýalançyny süriban. Şaýat Magtymguly işan şi kefi Süleýman pygambaryň enesinden alan kefi bolsun-ha. Gözle, ýüz ýyl gezseň, ýalançyny süriban. Şi ýalançyny ýüz ýyl patyşalyk bilen sürseň-de, ahyr hoş geçirseň-de, Ten topraga döner bir gün eriban, Bir gün bi göz gum garyljak, Bi dil guma garyljak, Diş guma garyljak, Bi ýaňak guma garyljak. Ýokluk meýdanynda mejlis guryban, Menlikden gaçylar, çagdyr bu çaglar. Täheçjüt wagty, ýagny. Indi dört ýarymda şu güllem daň atsa, hamana sen dörtde tursaň, dähret synjaň on bäş dagyga bolsa, on bäş dagyga aňyrda täheçjüt namaz okymaga tagryban dört reket, alty reket, sekiz reket wagtyň bolýar. Sadaja aýdaýyn, täheçjüdiň tertibini gysgaça aýtjak. Şol bu mahal wagt oňky däl. Turup, dähret kyldyň, ýeňiljek iki reket namaz okyn bol. Ulamalar aýtýar, bi täheçjüt hesap däl diýýär. Bi dähret namaz bir ukudan açylar ýaly. Ýeňiljek bir Alham, hamana bir Kulhuwallahu ahad. Iki reket salam berdiň, indi bir iki rekediň bir uzagrak oky. Çyn, äsl täheçjüt şu biri. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam ertir namazy uzak okaýarmyş-da, täheçjüdi ertir namazdan-da beter uzak okaýarmyş. O jüre bolmasa-da bir iki reket paýly bolup galyň täheçjütden. Täheçjüt diýdigi daňdan önçäk turup namaz okymak diýdigi. Ýene aýdýan, heftede bir gün başarmasaňyz, aýda bir gün turuň. Turup başarmaýaňmy, öz ýanyňdan mert bol, daýaw bol. Şu gün dokuzda ýat, hamana. Ertir ondan geçirmän hökmän ýat. Men täheçjüde turjak diý, özüň menen Allaň arasynda. Hudaý bilen araňda perde-de galmaýar, ýokluk meýdanynda mejlis guryban, o hem täheçjüd okysaň, Hudaýa men kim bolupdyryn? Hudaýa men seň ejiz bendäň bolabilsem, Hudaýa meni rahmatyňa sal. Ine sen Allaň bir söýen bendesi-da. Täheçjüt gije turup namaz okyma barada pygambarymyzyň bir derman sözleri bar. Ýatdaş edipdim, bu tada ýene ýazmadym. Aýtsam uzaga çekjek Süleýman pygambaryň gürrüňinden çykjak. Allah köplese bir wagt aýdaryn inşallah. Ýene aýdýan, heftede bolmasa aýda bir gün turuň. Hiý bolmasa gyş çykýança. Aýda başarmasaňyzda şi gyşyň içinde bir gijäni bir iki reket täheçjüt okyň. Allaň huzurynda keýp edersiňiz kyýamatda Hudaý Taala ulamalar aýtýar jenneti bahana bilen bererin baha bilen berip bolmaz diýipdir jennet gymmatlyda baha bilen aljak bolsaň kyn bahana bilen bererin täheçjüd okyýarlar tursun diýse aý senä ömrüňde birje gaýtar turduň otur diýilmer Hudaýyň rahmaty kändir Allaň rahmatyndan umyt bardyr Sürüň içinde bolmasaňda ahyrragyna bolsaňda girip edýär Hudaýyň rahmaty kändir. Süleýman pygambaryň enesi aýdypdyr, ogly ulalyp barýarka, Jan ogul diýipdir, dädeň patyşa, özüň-de patyşa boljak, gijäň şu durşuna ýatyp geçirme diýipdir. Hudaýyň huzurynda arassaja boldy, Allahu ekber diýdi dur diýipdir. Allah uludyr diýdi dur diýipdir. Süleýman pygamber terbiýet tapdy. Dädesi patyşa pespälçilik bilen, iman menen eşdensiňiz Süleýman pygamber patyşalykda beter märuf, taryh dünýe bilýä. Başga näme menen ýakasy belli Süleýman pygamber başga näme menen taýyn bellimişdik? Pespälçilik bilen. Şi kärgerle hytmatkarlara nahar düşürende özi aralaryna baryp oturyp, bile tabakdaş bolup nahar iýýärmişdik. Geliň üýşüp iýeýliň diýip. Ol ýaňy Magtymguly şanyň aýtýany-a, gije turup namaz okysaň seni menlikden çykarýar. Kärgerle bilen hytmatkarla bilen üýşüp, geliň bileje nahar iýeýliň, alaweriň diýip bileje iýýärmişdik-de. Birde ýaňy Magtymguly şan aýtdy, ol hem zembil dokyp geçdi. Mübärek elleri bilen sebet dokyýanmyş, miwe guýulýan. O hem dokyp, hadymlary ýa oglunyň birine tabşyrýarmyş, Bar ogul şuny bazarda sat, şoň puluna çörek getir, iýeris iýeris diýýärmişdik. Iýen çörejigini dokyýarmyşdyk, sebetjik dokyýarmyş-da. Ene-atasynyň beren terbiýesi bilen bolan beýik ynsan boldy. Dew periniň gyblegahy jyllar diýenini edip otyr. Külle bennäin we gawwas şu gün okuljak Kurany Kerimiň manasynda bar. Jyllary barmyşdyk derýa girip derýaň içinden altyn çykarýarmyş. Marwaritler çykarýarmyş, sadefler çykarýarmyşdykla. Süleýman pygamber onda-da sebet dokyýarmyşdyk. Sebet dokyp baryň şuny satyň, puluna çörek getiriň diýýärmişdik. Çörek bişirtýärmişdik. Şondan iýýärmişdik. Ine Süleýman pygamberiň Kurany Kerimden bolan gürrüňine gireýliň. Sat suresynyň mübärek Sat suresynyň 30-njy aýada. Geçen hepde Dawut pygambaryň gürrüňini aýtdyk. Bu hepde şoň yzy Dawut pygambaryň ogly Süleýman pygamber. Bismillahirrahmanirrahim. Ve wehabna li Dawuda Süleýman. Ni'mel abdu innehu awwab. Allah Zülcelal aýdýar, Dawut pygambere Süleýmany berdim diýýär. Nagat gowy adamdy. Hudaý aýtýar, Allahy Züljelal aýtýar. Ni'mel abd. Süleýman pygamber nagat gowy adamdy. Innehu awwab, Hudaýyň gapysyna zol öwrülip gelerdi. Rabbym eýäm, Rabbym Allam, Rabbym eýäm, Rabbym Allam, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu ekber, Estagfirullah. La ilahe illallah wahdehu la şerike leh. Zol Hudaýyň gapysyna öwrülip gelerdi diýýär. 31-nji aýa. Iz uriza aleyhi bil aşiyyi safinatul jiyad. Ikindirek Heýwiri igdiş, heýwiri aram, heýwiri gowy bedew atlary barmyş, jihad etmäge. Üstüne münüp kafirler bilen çalyşmadan çürim, uruşmadan çürim. Ikindirek şol atlary bir görjek diýipdir. Oňam heýwere Kuran aýdýar. Bil aşi es-safinatul jiyad heýwere gowy atlary bardy diýýär. Oňam şolary gözläp barşyna ikindin okaýan Kuran okaýaýyn. Faqala inni ahbabtu hubbal haýri an zikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Şu atlary gözläp barşyna gün ýaşypdyr. Hemişe ikindin okaýan tesbilerini okyp bilmändir. Onuň ýanyndaky hytmatkar ýa beýleki musulmanlar, beýleki yns-jyn Süleýman pygambaryň haýbatyndan çekinip hiç kim, Eý pygambar hemişeki okaýan tesbileň galdy-ha seň diýip aýtmaga çekinipdirler hemmesi haýbatyndan. Sad surasynyň 31-lenji aýatçy, 32-lenji aýat. Birden gün ýaşypdyr, e, bir topar tesbiler galypdyr, atlaryny gözläp durşuna. Fekale inni ahbabtu hubbel hayri an zikri rabbi. Hatta tawarat bil hijab. We diýipdir Süleýman pygamber. Atlary men gowy görüp, beh ajap çapýar bular, ajap bular, ajap çapýar bular, heý bir gowy ataýyp bular diýip gözläp barşyma, Hudaýyň zikrinden men galdym. Hatda tawarat bil hijab gün ýaşdy. Rudduha aleý. Şu atlary öwrüň getiriň bärik diýipdir. Fatafika meshan bis-suqi wal a'naq. Özi üstülerine çykyp, kesgir gylyç gezlik alyp, şu atlaň boýunlaryndan damaklaryny çalyp, soňram-da aýaklaryndan tikeläp, garyplara sadaka bolsun şular diýipdir. Şular sebep boldy men tesbimden galdym diýipdir. Hudaýa meň magfyret et, hemişeki okaýan tesbilem galdy diýipdir. Rudduha aleýýe, Atlary öwürden getiriň bärik diýipdir. Fatafika meshan bis-suqi wal a'naq. Özi başlapdyr atlary güwlip-de, aýaklaryndan, boýunlaryndan kesip, damagyny çalyp, tikeläp, sadaka bolsun şu men, şu atlar meni Hudaýyň zikrinden ýaňa alyp galdy, tesbilemden galdym, men şulary sadaka edýän Alla ýolunda diýipdir. Hudaý üçin näjirik igdiş atlaryny aýyrdy, damagyny çaldy, garyplara sadaka bolsun diýip, Anil Hasan radiyallahu taala anh Lemma akara Süleýman ala nebina we aleyhissalatu vesselam el haýle abdelahu Allahu taala haýran minha we emera riha tejri bi emrihi ruhaan haýsu asab. 36-njy aýatda-da şu gürrüň bar. Eý jemaatlar! Süleýman pygamber atlarynyň damagyny çaldy-da, Hudaý üçin meni şular zikirden goýup diýip. Hudaý Taala ýeli, şu ösýän ýeli ygtyýarynda goýupdyr. Indi hemişe ýel bilen uçda gez aga diýipdir. Allaň goýan kanuny şuda. Her kim Hudaý üçin bir iş etse, her kim Hudaý üçin bir günäni äpberse, her kim Hudaý razy bolsun diýip gaharyny äpberse, Hudaý razy bolsun diýip uly günäni äpberse, haram içgini äpberse, haram iýmäni äpberse, haram sataşmany äpberse, Alla wada beripdir, şondan gowyny bereýin diýipdir. Süleýman pygamber atlarynyň damagyny çalypdyr. Hudaý aýdypdyr, indi ýeliň üstünde, ýel, howaň üstünde uç-da geziber indi diýipdir. Fesahharna lehur-riha. Indi ýeli, ösýän ýeli Süleýman pygamberiň ygtyýarynda goýdum. Tejri bi emrihi haýsu asa. Ruhan, şu Süleýman pygamber ýeliň üstüne münüp gidende bara, bir arpa-bugdaý bişip duran bolsa, ekiniň üstünden geçip gidende, ekiniň hoşalaryny gymyldatmaýarmyşdyk. Hiç kime zerersizmişdik gidişi. Ýogsa ýele münüp gidende şo ýel ösüp gitjek bolsa, bir topar ýerleri haraplap gitmeli-la. Hiý bolmasa hoşalary gymyldatmaly, däne gaçjak ýa hoşalary ýykjak. Şi bişip duran ekin, hasyl arpa-bugdaýyň üsüjiginden gitse-de, Ekiniň hoşasy gymyldamaýarmyş-da. Fakat şuň özüni käde goşuny bilen bile äkitýänmiş-de. Allahy Züljelal gudrat kelamy Kurany Kerimde aýdyp otyr. Fesahharna lehu'r-riha tejri bi emrihi ruhaan haýsu asa. Hudaý üçin atynyň damagyny çalyp sadaka etdi garyplara. Indi atsyz boldy-da. Ýok, Hudaý aýdypdyr, ýel bilen goşunyň bilen bile uçda gidiber diýipdir. Öýlä çeli bir aýlyk ýol, öýleden soň bir aýlyk ýol uçýanmyşdy. Bygat goşunlary bilen baryp, biliji uçup, bir ýaňada gonup, kafirler bilen çalyşýanmyşdyk Süleýman pygamber. Käne gazzaan diýýär. Mydam kafirler bilen jeň meýdana girýänmişdik. Dine giriň, Allaň buýrugyna giriň diýip. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň derman sözünden aýdaýyn. Bir sahabalaň biri aýdýar, Ahaza biýedi Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem Bir gün Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam meň elimden tutdy diýýär. Elinden tutup mähebbet etýänmiş-da. Sahabalaryň köplerçe mübärek elini gerşinde goýýanmyşdyk. Ýa elini elinden tutýanmyşdyk. Ýa bir toparyň elini gursagynda goýýanmyşdyk. Pygamberimiz sahabalarynyň gursagynda ýa gerşinde ýa elinden tutýanmyşdyk. Oham maňa bir topar zat öwretdi diýe. Oham aýtdy diýe. Inneke len teda'a şeý'en ittika'allahi azze we celle illa a'takallahu teala haýran min. Şuny ýadyňdan çykarma. Her bir zady, hamana bir iýjek diňleň, nahar iýip duň, tabakda gowy lokma süýji ýeri galdy. Tagamly ýeri galdy. Şony iýesiň-de gelip dur, içiňden iýesiň gelip dur. Şony iýmäni, aý şu ýoldaşym iýsin, her kim bolsun ýoldaşy, hala ogul-gyzy, hala zenanasy, hala dosty, hala keseki. Şony iýmän aňyrrak sürseň, Allaň wädesidir, şondan gowy zady şuň agzyna bererin diýdi. Hudaýyň wädesi şol lukmany aňryrak süýşürdiň saňa gowy zat bererin. Ýa bir adam gaharyň gelip dur. Halan jüre taýagyň üstünde oýnabermeli. Hudaý üçin ýuwutsaň, Hudaý-da gaharyny senden çürim ýuwutýar-da. Tekepbirlik etjek ýerin, ýok, aý men kiçelsem kiçeleýin diýip tekepbirligini döwse, Allah muny ulaltýar-da. Sen her näme et, Hudaý üçin et, Hudaý şoň padaşyny gowrak etip berýär-de. Me iki adam kimdikçelerine çeliydi şu mahalla zihnimde şu mübarek tefsirde aýdýaryn. Iki adam men öz huzurymda maňa gürrüň berdi. Her gaýsy başga-başga ha. Ikisi de aýdanyny aýtdy, bir wagtda uly günä etmegime Uly günä etmegime bir otagdadyk diýýär. Hiç bir many-da ýokdy diýýär. Hiç zat bizi saklar ýanak, biz şo uly günäni rahat edip bilýärdik diýýär. We şo uly günä etjek bolamda, aý Allah üçin etjek däl diýip çykyp gitdim diýýär. Şol adam-da dünýeden geçdi. Ýene biri meň ýanymda şu gürrüň beripdi. Garyjan diýdi, bir gün men bir ýurtda diýdi, bir günä etjek boldum diýdi. Hiç bir öwme geçjek zat-da ýokdy. Aý, gursagyma Alla guýdy, ýok men aý günä etjek däl diýip çykyp gitdim diýdi. Şol adam-da dünýeden geçdi. Allahdan umydy bardyrys inşallah ikisine-de şondan gowyny berendir inşallah. Amin diýiň jemaatlar. Amin. Allahyň wädesi-de. Hudaýyň wädesi-de. We hemmämiz-de ölüp-de gitjek bir gün. Hiç birimiz-de galjak däl, içerimiz bilen bile. Oňa hiç gürrüň ýok. Heý, jany sag keýp kökkä gürrüň berdiler. Ikisi-de dünýeden geçdi. Eýäm Hudaýym şahetdir. Men kyýamatda-da şaýat şolara. Şu günäni men etmedim diýdi. We şolar-da dünýeden ötüp gitdiler. Allah Tagalaň wädesi, Hudaý üçin äpberseň, men Hudaý wäde berýän gowyny bereýin diýipdir-de. Bir mysal aýdaýyn, men özümden mysal aýtmaýyn. Ah, derman Resulullah janyň sözünden mysal aýdaýyn. Galan Nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Gözümiziň nury, başymyzyň täji, derman Resulullah jan aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Ätä säilun imra'atan we fi femiha luqma. Feahrajatil lukmete fenaweletha es-saile. Pygamberimiz aýdypdyr, bir wagt, bir zamanda bir zenana nahar iýip duranmyş, gaza iýip duranmyş. Oňam bir lokma ýa ahyrky lokmasy ýa iýip duka, başga zat ýok, ahyrkysy indi şi. Şony iýjek bolup agzyna golaýladanda, Bir gapyň agzynda bir dilegçi gelipdir. Çyn mätäç adammyşdyk. Bir iýerim zadyň ýokmy diýipdir. Aň bir-de saklap şynalaga diýipdir. Ýaňky aýtýan gürrüňimiz-de tagamlyja ýeri, süýji ýeri, ahyrky süýjülik diýip iýen ýerini sen alaga diýipdir. Felem telbes en ruzikat gulaman, felemma terara, jaa zi'bun fehtemelehu. Feharajat ta'du fi eseri zi'b we hiye tekulu ibni ibni. Bir çarwada obada müşdikler ohm ýaňky zenana soňram bir ogly bolupdyr. Ferzendi ogly bolupdyr. Ohm oguljygyny öýde goýup ýa eýwanda goýup özi mal bakmana mallary kowupdyr düze. Oňa bir möjek gelip, böri, möjek, gorg. Bir möjek gelip, ýaňky oglanjygy agzyna alakana alyp gidipdir. Zenana-da görüpdir muny. Yzyndan baý ýortupdyr. Haý, oguljygym gitdi, haý, balam gitdi, haý, bagrym gitdi diýip. Feamarallahu azza we jelle melekan ilhaqiz-zibe fehuzis-sabiyye min fihi we kul li ummihi Allahu teala yukri'uke es-selam we kul hazihi lukmetun bi lukme. Allah Züljelal bir feriştäk emr edipdir, bar şo möjegiň agzyndan şo çagany al-da ýerde goý, möjeg-ä gaçyp barýar diýipdir. Enesine aýt, Allah salam aýtdy. Allah Züljelal salam aýtdy. We aýt, ol lokmaň barabaryna bir lokmany saňa sakladym diýip aýdaga diýipdir. We kul hazihi lukmetun bi lukmetin. Olar bir ozal bir agsym çöregi oňa berdiň, möjegiň agzyndan-da bir agsym çagany saňa sakladym diýip aýt diýipdir. We kul hazihi lukmetun bi lukmetin. Aýt diýipdir, ozal bir agsym iýmäni bir mätäç adama berdiň, şol agsymyň beraberine bir agsym oglany möjegiň agzyndan alyp galdym diýip aýt diýipdir. Bir agsym çöregiň erzeşi, bahasy, gymmaty känmiýe, bir neresse çagaň Bir agsym çöregiň erzeşi känmi, bir beni adamyň bir nereste çagasynyň erzeşi känmi? Hudaýyň wädesidir, eý jemaatlar! Sesim eşitýän zabt bolup dur ýeriň ýüzünde her ýerinde soňram eşitse-de, sesim eşitýän zenana we erkek! Hudaýyň wädesidir näme zady Hudaý üçin etmeseň, Hudaý üçin aý men şu seňki bolsun diýseň, Hudaý üçin aý men gaharym ýuwutdym diýseň, Hudaýda saňa gahary gelip durka gaharyny ýuwutjakda, şol gaharyňy ýuwutdyň ine mende ýuwutdym diýjekda. Günäni äpberse, ondan gowrak ýylyny Hudaý wäde beripdir saňa bereýin diýipdir. Imanym bar we siziň-de muňa imanyňyz bar. Allaň wädesi Resulullah aleýhissalam aýdyp otyr. Haýsy bir zady, hatda ýaňky lokma-da, özüň öýde iýip dukaňda, sadakada iýip dukaňda, märekede iýip dukaňda, gowy ýeri söýüp duň, agzyňa aýtmaga-da çekinýäň-ä, bir gürrüň eder ýanak zat däl-dä, hamana şony iýip dukaň, şo saçagyň başynda, şo tabagyň üstünde bu gowy tagamly bir lokma tagam çörek-de bolsa, şoň süýji ýeri, ýagly ýeri-de bolsa, şony süýşüräkgene, Aý, sen şuny alaga diýdiň, utduň. Allaň ýanynda wäde saňa şo lokmadan gowragyny Hudaý berjekdir. Hudaý hiç wagt wädesine ters bolmaýar. Innallaha la yuhliful mi'ad. Hudaý wädesine ters bolmaýar. Ýaňky möjegiň gürrüňine bir gireýli. Gireýliň näme? Daň atýança öwrüläp oturmaly. Bi Allaň gudratyna diýmeli. E, ozal bir lukmany bir mätäç adama berdi, indi bir lukmany möjegiň agzyndan Allah alyp galdy. E, şi, şi gürrüň da, hamana Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam derman agzyndan çykaryp bize eşitdiripdir da, ozal bolan zat şi. Şi mahalla, şi zamanda da hemmäňize günde bolýandyr bijire zat. Ýaňy geçen hepde-de aňyrky hepde şaýat şu üýşmelikde oturan bolsun bir jowan adam, jowan oglan bir niçe wagt mundan ozal bir ýerde bir lokma, bir mukdar maly Allah üçin geçipdir. Soňram möjekden beter bir nejis ýerde bir gire galanda Allahy Züljelal nejat beripdir. Iküç hepde mundan ozal şuny iç ýüregimde bir kil bäri saklap durun, saňa aýdaýyn Kary jan diýip aýtdy. Şu mahalda dogry şoň ýerde. Geçen hepdede şol oglan bardy, şaýat şu mahal-da bar bolsun. Bilýändir özi kimdigini. Hemmäňize-de kök gelýändir, eý, ýaş oglanlar, hajy dädeler, jemagatlar. Eýämiz Allahu Rabbul Aleminiň wädesi daşy. Hudaý üçin ýüregiň eteginde meniň üçin bir zat etseň, şony men saňa kökezerin diýýär. Men owadanlap ýörmäýin. Femen ýa'mel misqale zerretin haýran näme yzy? Ýarahu. Garynçaň aýagy ýanjakda ýagşylyk etseň kökezerin diýýär. Şol eden işiň beraberine ine bir-de şi diýerin diýýär. Ine biziň meýdanymyz şi dünýede şu mal. Ine şu gije-de biziň meýdanymyzda. Gönünen jemaat bolup Fitne-äpet köpelen zamanyň içinde Hudaýyň kelamynyň manasyny eşderis diýip gönenip otyňyz. Hudaý Taala Süleýman pygambaryň bereket nurundan biziň üstümize ýagdyrsyn. Hudaý Taala kyýamat gün mähebbet bilen gollaşmak şol beýik pygamberler bilen hemmämize nesip etsin. Inşallah indiki heftede şu Kurany Kerimiň yzynda Eýýup pygambaryň gürrüňi geçjek dert bilen geçen Allahy Züljelalyň söýen bendesi, inşallah ony-da hyzmatyňyza ýetireris. Bir Alham, üç Kulhuwallah okýaýlyň, il-gün Watanymyza doga edeýliň. Pir aga bir topar hatmy Kurany Kerimler bar, maryzlar bar, muşkilimiz bar doga ediň diýipdirler. Bu birde ol bendäni gatyl edipdirler Muhitbanyny. Täçmuhammet başgara dogan şo bendäni gatyl edip öldüripdiler. O bendäňde ruhy şat bolsun diýip doga et we tamam merhumlara doga et. Ilahi amin. Ilahi amin ya sultan. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mujibed da'awat. Amin ya kazyýel hajat. Iman ýörisin. Mähebbet ýörisin. Bereket ýörisin. Halallyk, arassalyk ýörisin. Ol bendeleňde ruhlary şat bolsun. Jaýlary jennet bolsun. Ilahi amin. Amin ya sultan. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mujibed da'awat. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Barakallah hemmäňize. Ýoldaşlaryňyzyň da elinden tutaweriň.